ädim edýär. Agdynda bardyr Yunus sakkoş çeşirip edýär. Men görmedim hiç seniň ýalyny, biziň obada ýokdy. Ýüzüňe seredip seniň adyňa şäherlik eldakdym. Seniň ýygyňdan garaýan, bizi ädimläpdiň ýöreýän. Adyňy aýt dep sorasam, demesen maňa. Seniň ýygyňdan garaýan, bizi ädimläpdiň ýöreýän. Adyňy aýt dep sorasam, demesen maňa. Bar ýok bolsa? Ädim edýär. Agdynda bardyr Yunus sakkoş çeşirip edýär. Men görmedim hiç seniň ýalyny, biziň obada ýokdy. Ýüzüňe seredip seniň adyňa şäherlik eldakdym. Seniň ýygyňdan garaýan, bizi ädimläpdiň ýöreýän. Adyňy aýt dep sorasam, demesen maňa. Seniň ýygyňdan garaýan, bizi ädimläpdiň ýöreýän. Adyňy aýt dep sorasam, demesen maňa. Bar ýok bolsa?